Itiňem özüne görä ýaňky nemesi bardyr, mertebesi, abraýy, nemesi bolun ýöne buny beýdip hem ony bir nemeden düşürýärler, abraýdan, hemem bir mukaddes bir ýaňky seň iň uly baýramyň bar. Bu hakykatdan hem ýaňky Jumhuriýet baýramy, onuň 100 ýyllygy senesi iň uly baýramdyr. O başga baýramlar bolup biler, nemesi ýok bolýar ýöne bu seň iň uly baýramyň. Ony ýatyryp oň demesine it baýramyny nem etmek bu bir ýaňky bu milletiň üstünden gülme, bu mertebesini depeleme O näme diýseň gelşip dur-da. O ondan paýdar diýip, o diýip biljegi barmy içinde? Men şu cumhuriýetiň paýdary diýip biljek türkmen barmy? Bizler özümizi ine özümiz diýe e, paýdarlar şeklinde görüp bilerismi? Ine şu zatlary bu näme üçin sesimizi çykarmaýar şu zatlar bolup duran? Ine senesi başga güni ýokmy? Şu e, alabaýlaryň baýramyny şu ine şu 27-nji oktýabra mı goýmaly? Başga gün ýokmy? Näme diýmek bu? Bizler eğer şu Cumhuriyetiň paýdarlary bolsak, näme üçin muňa sessiz galyp duruz? Diýmek, buny e, buluň aňyrdan gelýän bir maksady bar. E, ne Türkiýäni şu wagt ne derejä ýetirdiler? Ine görýänsiňiz. Ýöne 30 ýyllap bu millet Sowet Soýuzynda nähili erbedem bolsa, ýaňky bir demäň sömürgesi bolsa-da,